Walt Disney Pictures hödürlüğe. Mickey Mouse, Şahzade ve Jedi multfilmine. Uzak yıllan dowamında Angliýany akylly hemde eremli bir karol dolanýardyr. 20 yıllap dowam eden özara uruşlaryň, oňuşuksuzlygyň dargydan ýurduny beýik karol güllä besen zamany urupdyr. Adamlar baý hemde bagtly ýaşapdyrlar. Ýöne wagtyň geçmegi bile erhimdar karol sırkowlap ýurt tozmagy başlapdyr. Karolun gitdikçe ısgynlygyň açýanyny sebäpli oň goragynyň kapitany rehimsiz hemde kuzyda adam Angliýada döwleti ele almak mümkinçiligini duýupdyr. Iň erbedi hemme zat karolun ady bile edilipdir. Göräýmegi Angliýanyň karollugyny kapitanyň rehimsizliginden oň doň ýörek bir ýekim kelliklerliginden hiç kim halat edip bilmejek ýaly. Ýöne haber gerek. Ağaç galynlary, odun üçin ağaç ýonuşlary kime gerek? Onsuz akşamlyk nahar taýýarlap bilmerdiňiz. Men bilýän jenap, men amaç. Sarjagalar. Näýdiňiz jenap ha? Ýagdaýlangenim bu. Gitdik yaramadan semiyekki bahym alyjy geräýmese onu öldüm ýemeli born. Tamawatdan oglanlar. Hani özümizin girliğin salamlaşımız edelim ha? Eylap, bir, iki. Vakti gelir bizim karollar yani şimdi tobuğunu, donuz yağını, yer almadığını, ondan son olsa şüleni, şerin edip yer. Bulgaymağım islekliğin hem tortamı yer sile abi. Şular yani suratlı meyvelerim. Bana çocuk olasa yerin ederdim. Hani sizin erehimliliğiniz? Kagamızın akarlar. Petimi bunu oturmak neydi? Hedilekele. Bana bir şırdacık bulaydı. Yıldacık içki balacık. Nehir kovuyordu. Karollar sayasamağa. Karol ip gülünü getirmeye ruh edet. Karollar sayasamak. Allah, karollar sanatın maralı çin olla. Men karolya yasadım gelye. Kapitan Pit. Hemmeňizi allar, sizi ankeder Kapitan Pit. Pluto. Yok, Pluto. Ayarda kim var? Ne kadar? Ay men ýöne güjüjüň alyp gitjek bolýan. O şu ýerik aç geldi. Men onu tutmagy ýetmedi. Girin sizin ağzına, girin. Minnettar jenap. Bu näme sen pikiriňçe aňryk bärik geçirip ýörlen ýerdir öýdäň ha? Kapitan, o şahzada. Sizin pikiriňçe bu kim onno? Gelin qaytaralyň jenap. Hemme üçürslükliň üç tarapy bar. O tarapdan arasyna baglanşyklara fursa diýilýär. Trigonometria büyük matematikaň bir şahasyr. Jenap, meni üstüredinleyen haýsy diýen, hani 3 sany trigonometrik hyzmatçylyk, yani funksiýa aýdyp beriň hani. Başlaň. Cantanges seconds. Secant. Awa. Bana kinetti ha? Bu mümkün. Seconds. Jenap, siz yine bir gezek qaytarmaly bolsaňyz, gipeteniz, yani Bilýäňizmi näme Donald? Men siziň öýüňizi alyp barşyňyzda hiç ýerlik görmek, egerde salata karoluň borçyny berse etjek bolsa, ilk öýüňi başlady ahry.
Donald. Ey Huday, elime daması tamam sağladı derali, men kötüyyan. Hilnäme, hilnäzinämiz öz kakanyň ýaralsyzlygyny, oňa diňslik gerekdigini, rahatlyk gerekdigini bilenakmy, ha? Enne bolsa jenap, almatyň al körýähin. Ýok bolýardan. Kapitan, diýen Aýyny, küçük bir oňsuzlyk jenap. hatta Karollyň bir kiçik raýatlaryň özlerini hormat edilmegi talap edýär. Ony men ýanyma getirgeni näde özüm? Sağladan seni görürsek edýär. Maňa ruguk edýäňani. Meni goýup beriň. Wow. I'm just a little. Hani senin geçirimlerini? What the devil's going on out here? Al kalkmış diýsen bir ýerde nämeler bolýar ha? Donald, egerde bizim edýän joýuň bolaysa, onu senin edil I want to work. Wait. Just a moment. Durani edil senin meňýaly. The name's Sen Mickey. çıkınçı kim ha? Your Royal Highness. Mickey Mouse sizin Karollyk merhemetliğiniz. Yeday, bolya, Mickey. Men janym halat eden üçin minnetdarlyk bildirýän. Janym halat eden üçin. Gelmeň okuwyň aradan ketmedik bolsaň men tuhatykdan ýaňa ölerdim. Şahlada bolmak nähilligini bilýärmi? Bir mindim rahat ýokdur. 2 saat ýetdi ertiri gitmeli. Unorto naharna çenli, oku, çay çenli, gylşaşma oku. Her gece bolsa meýilip oturuş. Ogurlukdan soň ýene dotoy. Gördüňmi muny? Saat 9-da ýatmaly. Oh, how I envy Hem erkinliğe men özümiz ýa. Bugün gün oynamaly, hiç tat okamaly, hiç il bolguzy kitaplarym ýok. Näçitleden şonça ýatmaly. Oh, if I could. Näme ýetin gelse iýmeli, ýekeje bir gün men seň bilen ýerim çalyşyp biläýimdim. What a grand idea. Can't you see? Nämeden? Burun. Men Londonyň köçelerine seň ýerine gideýin. Sen bolsa şahzada bolarsyň. You shall be the prince. The prince? I can't be the Şahzada? prince. Men şahzada bolup bilmerim. Men özümi ýaýyl alyp barmaly. Näme diýmeli benim olar. Bilinçalıq bolmaýa git. Onu başarmak üçin bari ýogy. İkrar Splendid edin. idea. I'm Gören glad I fikir. thought of it. On kelleme gelenine şat. Baraqçy tutun muny. But your father, the king. Sizin kalkınız Karol haky. Men derwe gelerim. Eger bir mesele gize çykaýsa, sen meni şuň üstübilek bilersiň. By this. Wow. I'm not sure this is a good idea. Mene şuň bu fikirdiňe bir ýyl anam ýok. Goodbye, Mickey. Sen baş alyp çykarsyň Mickey. Sen ýem Karol ýaly görýän. Sag bol Mickey. Sen gaýdyp gelmek ýatyn çykarmarsyňlar. Şeýle dämi? Sag bol. Hello, Captain. Salam kapitan. Ha, men küçücük kezzabım. Sağladan onu men mertebemi kemsettin ha? Peasant. Kezzap? Captain, I Kapitan, told you. men sizi ağladım. The prince. Men şu şahzada. Bağışlan sizin karoluk merhametliğiniz. How thoughtful of Siz you. nähili aladaçıl kapitan. Sağda aklıma da diyen. Ağzından süydüz gitmedik diye. I did it. Beybe, bir her bol haydi. Men adat. I'm free. Men I adat. am good. Men onu ağladım. I fooled him. Hiç kim men keyfime təhkil verip bilmez. Nothing's going to spoil my fun. Mickey, görsen nerede kendin ha? Oğlar bile men ilkinci gerek. Ha, sen yine itirim oğlum Mickey. Hani gel oyunumuza başlarla. Bol eylak ha bulla. Oh, yes. That is Ha bolda. Mickey Mouse. Hava, bu men Mickey Mouse. Yönü kızı garip. Good man, you must. Meni bağışlan Cenab. I'm Men dreadful hiç with names. hatları yatın saklap bilmem. Sizin adınız neydi? Ne bütün rüyadan çıkardın mı men? Goof ahırı ya göstereyim Goofy. Düşnükli. Men eridim. Eğer menden sana ne gelir bir kömek gerek bolaydı, ben haber yersin.
Ben düşündüm bir değişmedir. Lan bu. Indi geç, ma gitme vakti. Hükman gelgin, Bolyami gelgin, Karasyan, Bolyami. Vah hiyadır meni dostum buraya dedi. Elbette, ağır hizmetleri ödünün karolluk gördüğün yadından çıkarın eller. Ayrılın yanından. Ayrılın, yok bol diyelim ha. Ölüm dur dedin artık. Ulan sen beni karol için. Karol için doğrudan karol için. Göğüne bizim bağırdı dağıdımız da. Onu bulan hemen alıp gidiyor. Durun. Men sizin şahadalığınız hükmünü toğu iyidini kaytarmanızı buyurup veren. Buyur ya ne var? Bağışlan, siz ötkəcin yakın çıkartılır yani. Men köşe kaydıp barandan soň men sizi bilen haklaşarım. Hiç monun bilem yok. Karolun adını uğurlu ediyorlar. Bular yakın iyisi var ya ahri. Karolun adından bir kıymetimiz alıyorlar. Bir ağaç ahri hani. Yolun soğun niyeti. Yok baş yerden. Sen neyme kulun yapıldı mı ha? Hani dur, men şahadadı. Sana ähli enzamlarını tavsırmak buyrup veren. Men orada Karolun ezedi hani şu yerden yok bal. Şöyle mi? Bu şahzada. Senin ağır edirettiğiniz. Karol nerede? Hanol, evet, ana gör. Biz size minnettar cenab. Cenab, yardı. Söyle, Şerif abla. Ana, bana yürüp korkudu Cenab. Tutun. Ben varyan, bir karar, varyan. Beybe, üren sahi. Men deldirer mükemmel öysüm kapitan. Doğru, siz eyyam ayttınız. Değildi olsa, o özünü varenin yalıp bardı. Onun sanım, onunla karolluk mühür var. Gözünü götürgeniz mi, he? Mühür diyen mi? Ona ayrı mühür. Demek men hakikatlenim sağladan sütürler çıkarttırın ha. Siz sağladan kov koyverdiniz ha. Onda sizin iyisiniz gayette. Necikler. Biliyorsunuz onu. Al yine de, al yerine sana. Bir kovzat Cenab yönü sizin hal hediretleriniz, sizin kalkanın yağdayı ağırlaştı. O titiden sizi görmek istiyor. Onu değil, şahada aytmak gerek. Siz şahada mı Cenab ha? Men şonem gözümü tutuptum. Cenab, on hali üren, ağır, katı ağır. I'll explain everything. Ay neymişik, men barıp hem beni düşündüreyim. Karol düşünür. Oğlum, Men, ol... yanıma koyarak gel. Oğlum,
Sen doğulun gününden beri men seni sportada tayarlamak istedim. Men basım bu dünyadan qaytarın. Onsoň sen karol bolursun. Sen yurdu ak yüreğin bilen adaletli, akıllı basıp dolanlarsyňa maňa söz bermeli. Söz ber. Söz berýän. I've got to find the prince. Men şahzadan taparım. Ýagdaýlaň niçik ýasama şalada. Göýür meni. Emmol, inni ölüp giden kal maňa päskel berip bilmer. Soň süýnem sen men näme diýen sanam etmeli bardyň. Bolmasa da. Pluto? Pluto? Sen aýdlanary düşündiňmi? You there! Beýle, näme bolla? Karol öllü, inni şalada päs giydirerler. Kaka. Eň çorbaň taýýar diýen ýalymyk. Her fiziken, senin hal cenabıňyz. Now it's up to me to... Men gören betsaatçılıklarını düzeltmenin wagty geldi. Aşağılar, boyrançılık, yıkan yumrançılık, eýsizlik. Ey Hudaý, siz hakyky şadadamy? Seýlemi? Ologas ýan hem size boýnaýan. Gufi, sen men canım salat ettin. Men onu ýatdan çykarman. Come, friend. We Gör must dostum. return to the palace at Bir de once. boşta gaýdyp barmak gerek. Sannana barmak üçin men şadadam. Awanlar onu tutuňany. Arunum! Göýür meni. Siz näde pet kesip bildiňiz? Siz men üçin almyskyny alarsyňyz kapitan. Men göýbermeňizi men size buyruk berýän. Hedayet päs giydirilenden soň sen ýok edilersen. Meni bir yerden başadın, men saladan hırmatkari. Sizin alcın algız bir halat bolluk. Öňen doktorun, sizem bir yerdeme? Bir neti uçuştuk. Coronation! Täär çekdirmekli. Lord. This charade has gone Beýle, bir ören o da çekdi. Men sizin hayır etmen kafinlaşmaňyzy talap edýän. Emmolunany. Görýän bolýan baslyk wagtyny boş geçirenak. Hani, gel väýkan dostum, emmoli. Näme etdiň, ha? Arsla. Men wagtlaýynça sen paltaň alyp bilirmi? Men nettar. Gül ýalansam boldy, ya. Gufi. Biraz sabır edin oğlanlar. Men häzir hüri boşadayın. Atırın cenab. Sizden soň? Ya. Gödürlük yaştan yukarıdadır ya cenab. Yok. Yaş göýürlükden ýokarda. Senin arhin etkeňi til acayip iyicik. Hani oturun. Hele. Hani göreli. Gelin zat. Bir yuqa mı, toğuluk mu ya, semiz mi? Mümkün kıyıcıktır ha? Alır tutun hani. Olanlar.
Ay tekene ya. It is Size ters giydirmek borcumu ulu hügöt bilen bir zay ediyen, til üren çakkan, til şuna münasip, arkayın oturun. Ay diyen. Durun. Geri, bu ne molloy? Men şahladım. Men buyruğum bercay edilmeli. Hot, şeyle onunla doğru. Şeyle olsa bir kapitan barıp yatan haramladı. Koruşlar, tutun onu. Tutun onu, o yalancı, onu öl tutun. Yönü men yalancı değil. Minnettar koruşum. Hurra! Biraz sabredin, senin merkmetliğiniz. Ben hemen düşündüreyim. Ören oğul, sizin düşünüşünüze karışıyım. Siz öğren rehimli. Sizin belirtmeliğiniz. Serhat olun cenap. Geronimo! Gayret edin cenap, men her... Ele düştün değil mi ya? Sizinki yine olmadı kapitan. Ya lan tavulanı. Hey uday, men ören şart. Ne edildik? Yönü uğrayan mı? Men... Kudretli asman. Kimin kimdigini inne bellik. Pluto! Sen şeyle yeterce. Seylelik bilen men sana Angliyan şahada sip, ters giydiriyen yok. Uy, Karolip Angliyan Karolip. Elekella, Karolo Söhrat, Karolo Söhrat. Karolo? Karola. On alheretleri Karola. Yaşasın Karol. Yaşasın Karol. Yaşasın Karol. Şeylikte yaşacık Karol öz dostları Mikki hem de Kufi bile edil öz söz verşiyali bağışyar yurdi adaletlılık ve rehimdarlık bilen dolanırdı.